Türkmenistanda unyň we çöregiň yetmezçiligi ilaty herekete geçmäge we nägililigini bildirmäge mejbur edýär. 19 ýanwarda Mary vilayatynyň etrap ýaşaýjylary ýapyk dukanyň daşyna ýygnanyp un paýyny talap etdiler. Bu arada habar berýän Azatlyk radiosynyň habarçylary Mary vilayatynyň Garagum etrabynda ýerleşýän Agалтyn Daýhan birleşiginiň ýaşaýjylarynyň 23-nji dukanyň öňüne ýygnanyp un paýynyň satylmagyny talap edenligini gurrun berdiler. Sebäpden ýaşaýjylarynyň aýlyk azyk paýlaryny ýaşaýan ýerlerindäki dukanlardan satyn almagy göz öňünde tutulýar. Aýlyk un paýy adam başyna 5 kilogram undan ibaret bolup subsidiýelenen, ýagny bazar bahasyndan arzan nyrkdan satylýar. Ýerden 8-de ýaşaýjylar dukana ýygnanyp başladylar. Ilki 10 töweregi adam, esasanam aýallar bardy. Ýerden 9-da çenli 70-den gowrak adam üýşdi. Tizara owanyň ýaşaýjylarynyň hemmesi diýen ýaly olara goşuldy. Köpler un satylýandyr öýtdiler. Kimdir eli haltaly, kimdir galtakly geldi. Dip habarçymyz gurrun berdi. Habarçy 9:20-de gelen dukançynyň bu üýşmelerinden gen galandygyny habar berdi. Ýygnananlar un talap edip satyjyny dukana salmajak bolupdyr. Ýöne satyjy unyň ýokdugyny aýdyp adamlara dukana girip görmegi teklip edipdir. Satyjynyň sözlerine görä dekabr aýynyň ortalarynda premier ministriň ornbasary Serdar Berdimuhammedowyň vilayata sapar etmeginden odal ilata un paýlaryny satmak buyrugy bilen birlikde sebet dukanlaryna un getirilipdir we şondan bäri bolmandyr. Ýatlatsak, şonda sebet häkimetleri Türkmenistanyň prezidentiniň ogly Serdar Berdimuhammedowyň saparyny taýanlyk görüp, azyk önümleriniň bahasyny gysga wagtlyk arzanladypdy. Bu aralykda Azatlygyň mardaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä öňkü aýlarda un satywy köplenç ýygyderli gejikdirilipdi we sebet dukanlarynda satylan un gaty pethili, çal renkli köplenç ýakymsyz ýysly çürük we gurçukly bolupdyr. Döwlet dukanlaryna subsidiýelenen bahalardan berilýän un Türkmenistanda öndürilýär. Hosusy dukanlarynda unyň bahasy hat ýokary bolup, esasan Kazagystandan we Orsetden getirilýän un satylýar. Geçmişde Azatlyk ila arasynda öz-özünden dören nägilelikli çykyşlar ýaşaýjylaryň sebet we etrap häkimliklerine köpçülikliň ýüzlenmeleri barada habar berdi. Ilatyň nägilelik hereketleri häkimetleriň ýagdaýy düzeltmek wadalary ýa-da az mukdarda un we çörek paýlamak ýaly hereketleri bilen tamamlanypdy. Mardak habarçylar şu günler ekrançylyk bilen meşgullanýan owa ilatynyň arasynda bolup geçýän zatlara nägileligiň artýanlygyny habar berýärler. Şu günler Türkmenistanyň paýtagtynda çörek satyn almak kynlaşýar. Aşgabatda çörek nowatlary satyw başlanmazdan birnäçe sagat öň giýjäniň garankasyny başlaýar. Şäheriň hemme ýerlerinde çörek satyn almak mümkinçiligine garaşyp, ýapyk dukanlaryň daşynda garankada duran adamlary görmek bolýar. Adam başyna 3 buhankadan satylsa-da az wagtyň içinde gutarýan çörek hemme ýetmeýär. Çöregiň hili düýp götür ýaramazlaşdy. Azatlygyň habarçylary paýtagtyň dukanlaryndan satyn alynan çöregi birnäçe sagatyň içinde iýmeten onuň gatap içiniň garalýanlygyny gurrun berýärler. Türkmenistanyň ilatynyň subsidiýelenen bahalardan önümlere zerurlygy soňky ýyllarda hasam artdy. Koronavirus pandemiýasynyň dowamında ykdysadyýetin hasam çökmegi we Türkmenistanyň hökümetiniň halkyň zerurlyklaryny ätgermezligi ilatyň aglawa bölüginiň ýaşaýyş derejesiniň düýp götür petelmegine we garyplygyň artmagyna getirdi. Bitdigi köp adamyň girdeji çeşmelerinden mahrum bolýan döwründe häkimetler döwletiň ilata berýän sosial ýeňilliklerini we goldawyny ýatyrýar. Häkimetler meseleni çözmegiň ýerine näýile bolýandara basyşyny güýçlendirýär.